Assalamu alaykum hormatly Türkmenistan watandaşlary. Bugün men siziň bilen adagy toporunyň agdasy Eziz Mamedow. Adagy toporuna gelip gowşan haty siziň bilen paýlaşmak isleýär. Bu haty Türkiýede işleýän Türkmenistan watandaşlary bolan lukmanlary we şpagat uýalaryndan uradylan okap gördük. Aslynda bu hat Türkmenistan hökümetine adagy toporunyň üstü bilen yüzlenme. Saglyk goraýjylary biz uly höwes bilen bu haty siziň sesiňiz bolup okap paýlaşarys. Always a losing game, small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Loving you is a losing game. Salam edizi illeşler. Daşary ýurtda ýaşaýan we daşary ýurt saglyk sistemasynda işleýän we şpagat uýalarynyň adyndan şu haty Adalat Demokratik Hereketiniň agzalaryny uratýarys. Häzirki wagtda Türkmenistanyň saglyk ulgamy işläni sebäbine gelemizde Türkmenistanyň diňe pully maşgalanyň çagasy ýokary bilim almalary üçin Lukmançylyk Uniwersitetine girmek üçin 30 000, 40 000, 50 000 dollar para berilýär we okuwa kabul edilýärler. Siz bu çagalaryň okuwa girip okuýanlygyny düşünýän bolsaňyz ýalňyşýaňyz. 6 ýyl okuwyň dogamyny talipler diňe çäre we ýygnaklara gatnaşýarlar. Talipler özleriniň derslerine gatnaşmadyklary üçin bilgisiz we sowgasyz galýarlar. Onsoň eline diplom diýen atkaýyz kime gerek? Eline diplomly doktorlar hastalaryň dertlerine derman hem tapyp bilen oklar. Şol sebäpden Türkmenistanyň iç hastalyklary, travmatologiýa, dürli onkologiýa hastalary öz ýurdundan uzakda Hindistanda, Germaniýada, käbirler Türkiýede şifa tapmak üçin gitýärler. Ýöne siz düşünmäň, bu döwletlerde saglyk arzandyr diýip. Ýok, bu döwletlere hem Türkmenistana ýokary işte işleýän işgärleriň ýakynlary bolýar. Galan käbir hastalar maddi güýçleri ýetmedikleri üçin öz ata ýurduny hastalyklary bilen baş-başa galýarlar. Olaryň günäsi nämedir? Bu adalatsyzlyga dur diýmegiňizi isleýäris. Ýurt baş tutanyny ýüzlenýär. Daşary ýurtda ýaşaýan doktorlar öz ýurduna gelip öz işlerini gurmalaryna mümkinçilik döredin. Türkmenistanyň Lukmançylyk uniwersitetlerini utoran doktorlaryň 20% daşary ýurtlara stajlara uğradın. Bu yurtlarda amala aşırlayan operasiyalara ve onkologiyada ulanılayan dermanları ve onun ehili ve dozlar bilen hastalara berilýändigini öwrenmelerine mümkinçilik döredip bermeňizi soraýar. Edil 3-4 ýylyň içinde Türkmenistanda hem lukmançylyk ulgamyny professional saglykçy işgärler dörer ve hiçbir ýurda watandaşlarymız gitmez. Türkmenistanyň öz milli ýerdejimizden 10-15% ýürüýte saglyk ulgamy üçin aýrylsa ýurdumyzda hem soňky model saglyk aparatlary bilen üpçün ediler. Ýoksam 21-nji asyrda öz ýurduny doktor tapman 20 000, 30 000 dollar berip başga ýurtlara gitmäne mejbur bolarlar. Türkmenistanda saglykly nesiller ýetişmi üçin hökmany suratda saglygy bilen saglyk personallaryna ihtiýajymyz bardyr. Mähruwan ildeşlerimiz, sizden hem ulgaýyş öz ýakynlaryňyzy saglyk bölümlerini okudyň. Häzirki wagtda ýurdumyzda peýdaly bolup biljek doktorlara, hirurglara we şpagat uýalaryna köp ihtiýajymyz bardyr. Biz lukmanlaryň, şpagat uýalarynyň sesini dinleýijilere ýetiren adagy hereketine minnetdarlygymyzy bildirýäris. Türkmenistan hökümetiniň prezidenti, bilim ministrligi, saglyk ministrligi bu alyp barýan syýasatyňyzy ýene 5 ýyldan geljek doktorlarymyz sağaltmak ýerine maýyp ederler. Şonsuzam Türkmenistan dünýäde saglyk sektoruny yza galan döwletler arasynda adagy toporuny ynamyňyz üçin köp sag bolun. Ynamyňyzy ödänler diýip umyt etýäs. We watandaşlar siziň hatlaryňyza, täze pikirleriňize garaşýas. Like basmany, paýlaşmany we öz pikirleriňizi kommentariýalarda ýazmagyňyzy garaşýas.